gepleýär azatlyk radiosu gepleşiklerimi dowam etdirýär. Efirde tezbilenmen Sultan Açylova. Türkmenistanda soňky bir aýdan bäri unuň we arpa-bugdaýdan önýän mal iýmleriniň gytalýandygy barada maglumatlar bar. Bu gytçylyk hem Maryda welaýatynda ýiti duýulýar diýip Maryda welaýatynyň ýaşaýjylary aýdýarlar. Ahal welaýatynyň hem käbir etraplarynda, esasan hem Gökdepe etrabynda unuň gytalýandygyny bu etrabyň ýaşaýjylaryndan eşitde bolýar. Unuň gytalmagy bilen onuň bahatynyň hem ýokarlanýandygy aýdylýar. Ozal 45 manata satyn alyp bolýan bir halta 50 kilogramlyk birinji sort unuň bahaty häzir 50-60 manata çeli ýokarlandy. Emma haltalap un tapmak hem ýaşaýjylara başardyp duranok diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran takarçagy etrabynyň ýaşaýjata aýdýar. Maryda welaýatynyň ýöletin etrabynda döwlete degişli dukanlarda her ele 5 kilogramdan un satylýar. Ýaşaýjylar ýerlerden nowata durup una garaşýarlar. Uny haltalap almak asla mümkin däl. Her ele berilýän 5 kilo unyň hem haýsy sortda hem belli däl. Bir zat alyp bilsek rady bolup berelerni alyp gaýdýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Unyň gytalmagy bilen Maryda welaýatynyň ähli etraplaryndaky çörek dukanlarynda çöregiň hem gytalýandygy aýdylýar. Her ele 2 buhankadan berilýän çörek almak üçin maşgalagynyň bir näçe adam bolup çörek dukanyna barmaly bolýar. Bir ele ondan artyk çörek berilmeýär diýip bu çäklendirmäniň uly maşgalalarda juda kynçylyk döredýändygi aýdylýar. Un gytçylygy bilen bir wagtda kepek hem gytaldy diýip Maryda welaýat Türkmenistanda etraplarynda önümler kärhanasynyň ýöletin şäherindäki kepek dukanynyň indi bir näçe gün bäri ýapyk durandygy sebäpli ýaşaýjylar iýimsiz kösenýändiklerini aýdýarlar. Iýim gytçylygy hojalykda bar bolan mallarymyzy satmagymyza getirdi. Un hem de iýim gytçylygynyň sebäplerini ýaşaýjylara düşündirerlerinde resmiýlerin barlygy bar. Şol sebäpli un hem de iýim wagtlaryň satyga çykarylmaýar diýip jogap berýändiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Emma unuň hem iýimiň hem şu 2017-nji ýylda daýhalaryň bugdaýdan geregiçe hasyl alyp bilmänlikleri bilen baglanşdyryp bu gytçylygyň hat çökderleşmeginden howa ter edýändiklerini hem ýaşaýjylar nygtyýarlar.